Assalamu alaykum mehriban adamlar. Ustaddan söhbadatly gepleşigimiziň täze sanyny siziň dikkatiňize ýetirýär. Bugünkü ustaddan söhbadatly gepleşigimiziň iň arzulanýan mehmanlarynyň biri hakyky ustadlaryň biri Ustad alpbarjymyz Aman Ataýew. Amanjan gepleşigimize hoş gördük. Atamjan hormat edip benim çakylyk gollap çağıranňyza köp sag bolun diýär siziň Agdyber kollektiwiňize şoňa bir oğdan söhbet edelim diýip bolýar. Istöküşmek bolýar. Neme diýär italmada akmurafda bir oğdan şagyryň bir jümleni aýdasym bolýar. Bir kemim bar diýip gynmajygym atly adam zadyň kemi bolmaly. Dert berenler yaradan Zülcelalym her beren derdiniň emi bolmaly. Biz häzir netip bolda şu ýüreklere derman boljak, em boljak bir oğdan söhbetler edelim netip boldajagy. Netip bolsa. Taňry ýatkan hormatly filap çağıranňyza Agdyber kollektiwiňizde köp sag bolun diýär. Başçyol başçylaryňyza janlar sag boldun diýen kesиңден kemal tap. O ustadlaryň söhbeti taňry ýatkan. Onda gön soraglamyda başlaýalmy Amanjan? Başla tam başarnygymdan bereriniz gen. Amanjan döwrümizde sunwat işgärler köp bolupdyr. Şolaň içinden ustadlygy gazanyp tapawutlanmak näme bagly bolýar? Her bir işe baranda jigim tutan ýerli bolmaly. Men şu işe alyp çykjagma gözüm ýetse şu işe barmaly. Degdim açdym etsen hiç il şo kär oňurmaýan sen. Bardyňmy şoň girdiňmi? Şo zat ünlüň bolmaly. Sen öňe gitmek üçin diňe täzelik etmeli atam. Biziň işimizde şu wagtjygym täzelik etmesek hakykatdan hem galýan. Täzelik etmeli. Bir ilim günüň isleýän zadyny etmeli. Bir oğdan şagyrlar döräp durup. Näçe öwrendiň de öňkü öwrenim adýalla. Öwrendiň şu her şagyrdan bir da öwrenip gidip otur şu an. Şonunçy gemine diýjek bolýan bizden hem soraýarlar da oglanlar, ýaş oglanlar soraýarlar. Sigim, ýa tutun, goýun, görnüň şu zada bir zada hüwetlendiň, şu hüwetem gerek eken ýöne. Şu zada hüwetim bolmasa sen häzir bilmedim bolyn. Ol baran işiň alyp çykyp bilmersiň, şu zada hüwetim bolmasa. Dogry. O ýöne tutan maksatly bolsunlar. Maksady okkunly bolsunlar, oglanlar. Allahan ilgün ýaly gowdat ýok. Ilmim bolmasa aýym munym dogmasyn diýe. Bir hayırlı bir halka yaramlı bir iş etsen ilgün gollayan eken ata. Dogry. Halka yaramlı iş edebilsen ilgün gollayan ekensiň. Şu Amanjan sunwatdaky hem de durmuşdaky derejäň durnukly saklamakly kynmy? Näme? Käbir adamlar bar da özüni ýyldız hataplayanlar amma ýyldız keselem de diýýärler-de ýyl arasyndalar. Diýilýär ol ýene. Ya bir jugsu galaňlaýa bolyn, özüne şo bir belli bir derejä barandan öýdüp bir gopamlyk kylyklarny edýärler. Maňa galkan kaka bir zat diýdi. Halipamdan men sirdaşym, ýürekdeşim turup bolsa halkarty çağır ber diýip Halipajan ömür ýaşyň udak boldy tenden kän zat öwrenmän. Allahan barazyklaryň arasyna udak killer bir gezmeňi, bir saglykly ýaşamaňy saňa nesip eýlesin diýip dileýän Halipadan gatkanda öwrendim. Şundan aşagyň diýär-de hemişede. Şundan aşagyň üzüme diýär. Dogry aýdy. İlagdy halta däl daňdyrmak hijem. Diýseler diýsinler ak ýa-da gara. Ödelim öz ýakan öz bolşuň bolup ýaşa ber. Her kimin bolşuna gara. Açlykda galdyrmaz bennesin Hudaý. Şükürlü ýaşasam düşürmez gedaý. Berse de kynçylyk Allaham saňa sine gudroýda. Kanagat kıl. Allaham ırzykyň bersin ola. Saňda soluňda düşman kän dostsan. Tanap gel goranuň haramdan otdun. Sogapdyr. Oglum galmagyn. Toy bilen ýatsan. Sen käde gelerler. Barşyňa orat. Ol özüňe bagla üýtgemek diýilýän açygy. Sen özüň bilip duňa. Sen ol elinden çekenje oglanlar bar. Ýany bilen
Oğlanyň näkidençe oglanlar bana bizi. Men şolar ýemişe de ýatlaýan ajygym. Anan Awa. no giýje 3-4 jaňatsalar ýatmadan kim jaňatda alýan? Atam dogry maýdan ol özüňe wagylmy kadýanlara ol üýtgemeklik. Onuň sogapdyr galmagyn toý bilen ýatsan sen käde gelirler barşyňa wara diýe. Şu ýanky diýanym da ilgin ýal gowdat ýokçygym. Awa. Awa bizi hakykatdan hem aýtmak, ýerine ýetirmek, çalmak, sungat ýöne diňler başarmagyň özi aňyr bar sungat. Diňleýiz bolmady atam kime näme koýdy demede de bir köpük guur diýilýär. Awa. Diňleýiz däçigim. Awa. Biz hakykatdan diňleýijiler bilen, ilgünimiz bilen bizine şutak gelip oturduk. Awa. Ýaş doganyň kömegi bilen, gollaw bilen şutada oturýar däçigim. Awa. Şutada halipalarymyzyň jany sag boldun, şu ýolda zähmet çekýän halipalarymyz we biziň toýlarymyzy berip beren halipalar bar. Allah'a kelimiz galdyr ýatsa. O halipalar bolsa kelimiz galdyr ýat. Zanlar sag bolsun halipalarym Allah'a. Ençeme toýlamydan şaýady bolup gelýärdi. Awa. Şol toýlan şaýady bolanda da bir näçe bagşylar bilen gabat gelýän bile toý soňýan. Awa. Indi öňden gelýände meselem halipa aýdymçylar bardy. Mysal üçin alal Hacı Ýazma Medfi. Ya Mekanat taýfy. Awa. Ýani dostumyz, kardeşimiz Han Pehliwanfi. Ýöne mysal getirýärni. Şolon gatlagyna aýdymçylar bilen görüşýäňde de ya toýda gabat geleňde de başga zat bolýar. Sebäbi adamçylyklaram, sila hormatam başgaça da. Indi şu döwürde täze aýdyma başlanlar, özlerini ýylla saýan aýdymçylarymyz bar. Şolar özlerini bir näme şolardan hem ýokarda goýup üstüne toýa gelýär. Biz bilemiz, o howadan bilmerim şoň aýdymçy dogyny, zat dogyny. Men aýdymçam diýen, ýa men aýdym aýdýanam diýen, ýa men aýdym aýtdyram diýen. Gelýär salam selik ýok, geçip oturýarlar. Hiç ýer sila hormat ýok. Şolar bardy pikirini aýdyp bersen. Adam olur atam. Awa. İlki ýankaly edilýär, kän edilýär. Kän edilýär. Känim görýäsem, mene atygym özüm salam berýär. Awa. Özüm bagryma basýan. Özüm mehriban bolýan. Şu sungat işgärleriň içinde anan şoň bilen ynjyşanym bar diýsem ýalan şu. Sebäp sen şoňa mehriban bolsaň ol ýa her hil pikirde gelip bilýär diýen aňyrda adam. Men atam köp oglany diýän, şu ellimeýdi aýdymçylar. Awa. Ol ýaly görünmäýne diýär. Şey diýmän o diýän. Awa. Şonu ýaly mehriban oglan ýok diýän men. Oglan Sen diýän özüň mehriban bol ilki diýän. Hakykatdanam ol oglanlarym näme? Birzigim saragyny soň neme diýär seni görenne özüň mehriban bol şo ýanky salamlaşmaýan oglanlar bilen gelip indi adam bolun ýa-da mene şo jogaby şeýle berjek. Adam bolur özüň mehriban bol. O sen mehriban bolsaň jigim ana şo ýanky diýilýänlere mehriban bolup gidýän eken da. Ýöne ýa-da sen sypaý bolmaly, mehriban bolmaly. Adamçylygyny ýitirmeler. Adamçylyk ýal gowdat ýok. Şun o işgärleriň içinde birek-birek gapysyna toýan bolupdyr. Bir şatlykly günlerem bolupdyr. Birek-birek haýst edilenlere senem görýäs, özümizem barýas, gatnaşýar. Käbirler bar içinde, ay men sponsorum ýiberen ok, ýa menejerim bar, şoňa aýt ondan barayyn. Şon ýal gurrunlar bar, şolan dogry bolup durýarmy? Ýok. Ol Kän gabat gelýärler, özüme gabat tapyp şoňa görünmeli. Meňe pikirim şo toýa görünsen gowy. Ýa aýdylsa saňa hormat edip çakylyk ýollansa toýa görünsen gowjygym. Wagtda ol barmajaň gurrunga ýanky menejerim sponsorum şoňa aýdyp goý zat diýmek. Ol barmajaklan gurrunga ol taň toýuňa barjak adam. Indi on ýallala indi menejerli sponsorly taklap näbaşy toý guradýanma. Adanny. Oglanyň öýde tuğulama. Ony ol barmajaň gurrunla ol barmajak adam gün gip tapy guraýar. Nesip boldan biziň hem çağa çykkanmyda nesip eýlesinni. Ene oglanlar galmagy gaýrat edin. Barjak diýen ýeriňizden baryň. Ýanky toýda gurrun bolan ýa şu var.
Toydan geldim ben. Attanlar zaktal. Noyabr ayının 8'ine yine geçen nemede noyabr ayının 8'ine toya bellettim şol oğlan. Jigim diýdi o maňa. Senem tanaýan sen şol oğlan neydi? Şol oğlanam jigim diýdi men toyma. Gelmedi o diýip ýa zanyň gurrun berýärde. Sen biriň toyun belläňsäň. Biriniň toyuny atgaz edip elin öçürüp alma. Dip barman bolmada halo. Ol bolmaýa ol. Awa. Şäme? Bolmaýa şu wagt o toyuň atgaz edip jigim plan ýer, plança berjek diýseler sen ol. Garaşyp dura. Biriniň toya ol. Awa. Hakym bir zat diýdi, atam şunu gepleşikde aýdaýyn ha. Men gepleşiklerde de bir ýerde aýdam bolmagam mümkin. Oğlum diýdi, gelberk diýdi, toya barýanmy diýdi, o gapyda ýolujy oty ýaş. O da toya diýen begen ýani diýdi, ýöne diýdi, saňa bir daha da aýtsak diýdi kakam. Şu gapymyzdan diýdi, şundan şeýlek sen toya tutmak üçin baý geler, garyp geler şu aratydan. Baýa diýeniň garyba diýsen diýdi. Garyp sen tutup bilmez diýdi. Şo garybam diýdi kakam. Sen diýdi kanagatlandyryp toya gitjek bolsaň sen toy guradan diýdi. Şo söz men ýadymdan çykan o ata. Dogry maýdaýyn. Şo söz men ýadymdan çykan o hiç saçan. Onuň men diýjek bolýanym hakykam meňa şu asym ot ýolunda şu zaga näme derejä ýeten boldum şu zaga ýörenjek gidençe toýlamak üçin atga edip başga toýa gidenim ýokçy. Yani bolmadynam ýa gowlatda alata. Galmanlar oňardan toy diýilýän zatdan aýdylmy öz kardeşiňe o gowurup sen çagyrýar. Dogrum toyuny agam. O ýan kyal soňky soraňda ýani sponsorum goýberen o. Ol bahanalar ýa. Sponsorum diýen näme iş bar? Şu amanjan diýende ellerini öçürüp gaçyp ýörler diýende. Käbir aýdymçylygyň içinde de bar, alyp barjylygyň içinde de bar. Pastiýan elleri öçük. Atam menem öçürýär. Näme sebäpden? Atam menem öçürýär. Anam jigim şu da janyňa düşýär. Şu janyňa düşýär. Bir ýerde gurlap otyrdyň bolyn, toýda otyrdyň bolyn. Gelip bilen okmy diýär. Men o toy taşam ýerek diýip aga. Ondan şu 20-25 güne soňra janym düşýär ýanky. Stret geçirýär, şu öçürmeli bolýan ata. Ondan gelen zaňa da kan jogap berýän gelen o. Dogry maýdaýyn, şon ýalyk bolýar öçürmeli bolýan jigim. Adam kan sebäp, kan onu öçürlýän sebäp kan ata. Naýt bir naýtsa ol ýa bir derejä baryp öçürdi diýilýän wagt ýok jigim. Düşýärmi? Bir derejä her kimiň o durmuş var da, günnelik durmuş var, şo geçirýän günnelik gowda adam bolup bilýär hojalykda bir bekden şygam döräp dur. Düşýärmi ol kanun durmuşyň tebigat ol. Ol bolmazda durmuşda günnelik. Ondan sonra atam stres geçirden şunu öçürmeli bolýar. Sala bu näme geçirden? Ondan ýene atsaň sen. Gelýär ýene jan atsaň, o sebäp kan jigim. Şu wagt ben ödümçe daşyňdan hem görüp ýa içiňizde giremde de görýän. Han Pelwan filan iň ýakyn dost ekeniň, sardaş ekeniň. O dost hanca. Şoň bilen hiç açan araňyzda ýokdy bolmandyr. Şu wagt etsen hanca mara ömür ýaşadyk boldum. Menem şeýle hancana ýördiýse dost beýlärden mara gidip gelip dur. Ondan demet diýdigimizden hancanam şeýle. Hancan baýy. Hancan bir geden gurrun berýärdi. Näse diňem bolýan amanjan. Kä wagt bir basalaşýasy men basýan diýdi. Basan ýeri ýok, ýalan sözde. Han ustan basarmy? Ya dost bilen deksatda ýok hancan mara ol. Bir öýde bir ýürekde şoglanyna mena boýdoşum diýen atam. Men ýar bir gaty bir kiçirak sunuq tiskarym ýok da wa malaýyn. Tulemem daýaw wala gatnaýarlarda hana bizim gatnaly boýumyz ösürelýär. Gala girelýär. Altı şire ýadylanmaý diýen hana. Sunnatundan hem adamçylygyna hormatym oýany. Ul ahyk sunnatda bar azygym sunnatyň üstüne awan duran adam kärçiligiň bolmalydyr da halifalar. Hagat. Şunu ilki bilen sunnat ýoluna gelende
şu sunwatun üstüne awan durun adamçylyk ol. Gaty ullokan adamçylygyň bolmalygyny aýdyp halipalaram şonu aýdypdyr da. Amanjan şu şägirtlaň barmy özüňde? Özüň ýürüýte taýynlap ýetişdiren şägirtlaň. Yok yetiştirip taýynlap şägirdim. Ýöne maslahat berip daýarşan bar. Bawarap bilir daýanjyryjy medeniyet tokap ber tarip injiklemez ol daýarşan bilen. Ödünlenme kursaşym durçanyň insi. Onu Rasuljan bilen top oynap berdi oğlanlar bilen köçede. Gelew bäri. 9-njy klas ýa 10-njy klasga sen goşguya tutow. Olgap berme. Edip sirat wa gelşi wa daýarşan. Seni goşguya tut bir ýerden edip boldy dem diktir bolmadan şu den bir gurrunda goşgu diýilýän zat bir ýerde bir aýdardyň tost aýdardyň saga el sarparlar oğlanlar goşguya tut edip boldy. Bizim gapdandan çyk neme dipler. O da dagam jaňa diýerler ka wagt elime daýanç gurlap oturmady. O da meni maşgabatda ýa. Marda kamam şonu ýal jaň elle welme. Plan goşguýna maýdyp beräýdi da o çatyrykdan diňläp oturdyk oğlanlar jaňa diýe bawarap biler elime. Meni o marda gedip berno marda mı siz diýen men. Yok kow den o da gurlan okmuş waty. Yok kow daýançan gurlaýan bolaýma no. Alipa o emme da fin kowlo fin näme tin tin o diýe. Şonya alagadyp Meň dedi bilýär. Meň dedi bilýär da daýançan. Bolamy. Şolam ruhsatlykdy. O daýançan da boldum. Ýöne sunwata gelen soň atam öz ýoluň tapsaň o. Sunwat ýoluny anan o halipalaň agny konýan kana ýöne ken. Şu sunwata gelenne ilkinji menim hoja halipaň agny konýadym. Hoja halipa. Anan hoja bolýadym bawarapda. Anan o bawarapda men mara. Onu oturýanjam. Ama hoja diýdiler maňa. Şu bol bilýärmi? Kim? Hoja bol bilýärmi şu? Ana halipalaň meri özüň bolyp käýdi. Onu maýdyp geçeýin, tutmasan halk artisti Oroş Kafimov. Gıyrta sunwat ýoluny gelende aman hoja diýdirmeler, aman Ataýew diýdirmeler. Özüň bolman masalmaly sunwatda iň kyn adam şol özüň bolmak diýär. Halipalarla Oroşmalym şey diýdi, şunu özüň bolmasaň sunwatda bolýan näler? Şu özüň bolmagyny başarsaň öz adyňa ýazýarsyň emme zat diýär. Sunwat ýoluny. Hakykamy o şolar. Yani amanjan şu senem halipalar görenne bir näçe teatr sunwatynda da ýa alp barjylaryň içinde de. Şu bir halipa islenip görnüşdäki şägirdi ýetişdiren soň şol şägirt şo halipa men halipam däldiýse näýlek bolar? Ayo geçikdi zat. Diýdiler dünýäde näme-de qıttat, üç gezek diýdiler ussat, näçe qıtamaly ussat diýdiler, çyn şägir bolanam qıttat diýdiler. Ýöwrenip ilkinji harpy diýdiler, gomalar şägirdin galpy diýdiler. Galp şägirden bolan huşgar diýdiler. Diýişler diýdiler diýär-de. Taýyn aýtman ýa-da. Şägirt bardyr sen mährinden emen zat, soň tomodok dek emenin gömen zat. Ol sen elinden tutup ýa-da öwredip bir zat maslahat berse de ullokan zat bir şu. Bize şu maslahat berdiler, şu ullokan zat hasaplaýan. Men özüme şo da maslahaty öýe baryp şonu geňeşip şoň üstüne işlemek, şon maksat koymak, şo maslahat alıp şonu täden işledem. Hakykatdan hem şoň berýän maslahaty taňa bolsun edip berilýän maslahat. Taňa elbet maslahat berýän. Ýöne halipaň hiç saçan ýagyndan çykarmalar. Maňa bilim beren halipalarymyz we ömür ýaşur uzak boldun Allahan şolaň sogabyna ýazylsyn. Allahan iki dünýäler awat boldun halipalam janyňyz sag bolsun. Agdasyň melýä şunu şu gepleşikde ilkinji 10 aýlyga baş drama teatrına 10 aýlyk kurs açyldy we kakam elimden tutup getirdi dagam men. 10 aýlyk kursyna. Türkmenistan halk artisti Kakajan Aşirov. Başlyk halipa. Onu bilim beren molumlar Türkmenistan halk artisti Gülale Gakmurad we Türkmenistan halk artisti ina halipam Oroş Kasimov
Gülmurat Amanov Türkmenistan halk artisti. Merhum ol Gülmurat Halipa. Muhammed Bekiyev reisden. Türkmenistan halk artisti olam merhum ol Halipa Ahmet. Bahtiyar Abayev yaş oğlan Altınazır Üniversitesi'nin altın dincirinin yeňisi Bahtiyar Abayev, Bahtiyar Zanma. Şular bir bilim veren molunun ýadyndan çykmaýa ina ýan ýakyn Halipa Zan merhum boldy. Nur Muhammed Keşekow. O Murat Ýazçy bile bilim veren institutda sag bolsunlar. Tapar Muhammed ana Murat molunma o Halipa'nın zanlar. Da ol Halipa ýaly gowdat ýok. Şunun bir ýa-da aradan gidýär ana. Ana şu agdandan 4-üsü, 3-üsü gitdi-de dünýeden. Şol adamlar gerek aşwa. Hakyky şo mäçü dirka gadryny bilmän ölünüň gadratya insan adama diýär. Şol barka gadrlaryny bilelim o Halipa ýaly gowdat ýok çyky. Hakykam. Şu ilk bilen teatr ertdi diýende hakam elimde tutup başda artist bolupsyň da. Soň alp barjylyga geçipsiňiz da. Artist bilen art barjynyň näme tapawdy? Yediler, öýedim kal toýa bar. Ina artist bolam soňa. Tan soýnap. O öýedim kal kabul edýän agam hakykatdan şu baran toýum. Öýedim kal kabul etmeden agza toý soňup bolmaýar. O artist boldan yediler öýene. Ne artist boldan. Men şu wagt institutda oturup ýyşa bardım. 2-nji derejeli sahny saat. Şu artist men. İkinci derejeli. Ýöne kömekçi topornyň kuýun bilýän şu 45 minut kömekçi topornyň kuý artist 45 minut läp tomoşa üçin güýmemeli. Öz nemäňde 45 minut ine borjyňda bolýar, şo 45 minut güým tomoşa üçin özüň ýekejegiň. Güllürsen isse aglat şo 45 minutyň içinde isse aýdym aýtsen. Men atymda artist bolamdan aýdymsyňam aýdýan o begelen. Sahan bilen köplenç eger maslahat berdi amanjan. Şu käri alp barjy bolarsyňyz diýip bir maslahat berdim ýa şuna moňorar diýip başladyňmy? Yok laýjyn çar kaka Halipa Zan maslahat berdi. O ýön köpleşikde aýtdym ony. O sa pulum bolmadyk güni. Çar kaka gitdirýän-de teatrdan. Pulum howlaýa-da ony ýol puly. Almadyk güni öýdäki nahar bisir diýip jaňa diýen. Mantı bisir diýen. Ya kal gaýnat matar diýen, palaw bisir diýen. Sarka diýip ýalbar guraýan jaýna bar. Arkamda ukala baba şu bide gitmeli. Hemmollu ay enemim geljek diýdi. Geliniň mantı bisirýär, palaw bisirtir. O sarka babany hukman alyp gaýtgyn diýip. O alyp gitýän öýe. O öýlenäň wagtyň ýaş gelme öýde gymatam. Deme öýlenme o. Ya da kıydan soğuk onu teatrda ne edip yapacak o? Ağam onu gaýtdyrýan akdýa Halipa sag bolsun. Ay 3-nji gede akdyp barýar, kabulmagy mümkin. Ya 4 ya 3-nji gede akdyp barýar, Kypçakdan geçip barýar. Sol Halipa neme diýdi? Ay ya da olmalla gidip barýar solun. Aman jan idi. Ay oğlum diýdi, pulun bar güni özüň çukaýdýan diýdi. Maňa akdyran oklay diýdi. Pulun bolmasaň akdyran maňa diýdi. Ahir dillenni diýärmi? Onu menem bir yer açylyny, menem bir giýirem, bar utanýan. Oglum diýdi, ogul döwlet çamarat, saatdan näçe döwlet çamarat. Döwlet çam. Ana oglum dagy diýdi, alp barjylyk edýärler, oşolar diýdi. O 2016, 10 mäsiň urnuň men diýänim. 10 mäsiň aýagy, 16 massary, 10 mäsiň sentýabrynda öýlenimde. Şonu ýaş gelin öýdäk, şonu bilýän, gaýtmalyk maksat. Ana döwlet çanagy toýa gidip berew diýdi. Tuğleme jugdy 5 manat. Şolaň diýdi. O oglum diýdi, goşgy bilýän, hene diýän, tuğleme näçe goşgy bilýän, diktirçilik etdi. Ana şol kellede galy soňa möýdäki bilen ýadyp başladyk. Gadarlyar toýumda urlupda ekilder çoğanyň sag bolsun. Şolaň arzuglary bilen toýa başladym öýdäki bilen ýadyp. Deptere ýa tutup aýnaň öňüne toýatçan, pul dalyp
Assalamu alaykum. Hormatly toýa gelen mihmanlar. Teleske toýlary. Hawa, gadarly aslan. Arzuwlaryndan başladym toýa. Onuň Rasuljan ýardam etdi. Sag bolsun, aýdogdyp. O toýda görse meni artist ip çagyrýady. Ökmen bir goşga aýtdyrýar Rasuljan. Görüm toýuny men çagyrýar hormat edip bir goşga aýtdyrýady. Sag bolsun Rasuljan. Ilkinji sowan toýuň adyny şama manza. O ýadymdan çykarma. Aljaradymmy? Aljaradym. Käbir oglanlar, şu ýaş oglanlar toýa gelende arzu etdirende nemejik duýulýandyr. Şu bir tolgunma. Ýene hakykatdan mikrofon dordan tutup gürleýärdim. Titrep, ilim titrep. Şu duýgu diýilýän zat içinden baky şu goň ýene alyp gelýär. Sarawuny täsir edip adamlar çykyp seredip durýarlar. Teatrda spektaklyla oýnanyň ýalylar toý. Şäňmi? Bizde näli teatrda zally oturýarlar ha. Şu zallyk adamlar biz gat görüp bilmeýär oýnamyzda. Şol gat görünmeýär perde bar ýa arada. Oýnaýar bolýar şäňmi? Ýöne imma toýda adamlar saňa oturup çöregi tirede oturup näme diýär käre şu diýip killede şolat onuň titredi bu maslaýa da. Ona köp oglan ýaş oglanlarym şey diýär şol ýan başlaýan döwrüň ol duýgy hiç çaçan ýanyndan çykmaýar başlanmış duýgy o toýa baryp şu wagt 900 manat alyp gaýtdym da. Şo birinçi toýumdan 180 manat. Ay milionlik puladym 900 manat. Yerden bolýardy toýyny gorjugda urladym. Gorjugly oglanyň jany sag bolsun. Allah jan. Anano dost sunnat ýoluny bir näçe owadan şagyrlary öwrenmegime sebäp bolan oglanlar bar. Şunu aýdadym öyle şu gepleşikde. Gorjugda kafe bardy. Hemran kafesi. Şo kafeýe çagyryp barady. Uzaga diýen ketip goýun. Nesip bolsa. Şo kafeýe çagyryp gorjugly oglanlar dinläp agam. Ýertik suwa 5-10 manat pul berdim agalarym. Şo goşku aýtdyryp bir ilaklyk berip goý berýärdiler da maňa şo wa. Başlaýymdy. Hüwüsdüret oglanlar. Agam, öňsü goşkundaý diýdim köp. Noň oglanyň ýaşulyň birim ýa oturuşyp oturup garaýdy, inim diýdi. Tuğuleme näçe töw goşgu bilýän eken, durmuşy goşgulardan öwrüntüne Kerim aga, Berdinadara, Gurbanadar edip, Halil Kuliýew, Gurt nädip, Magtumla tamynyň näl akyllar, şahyrymyň bir owadan goşgulary bar, şolardan bir öwrüntüne diýip, durmuşy goşgular. Toňy goşgu bir ýana diňe durmuşy goşgular öwründe. Şu öwrenýän goşgularymyzdan ha boldun gorjagly olanlar atlaryny agdap durjaklar, agylymyň öldüri bilýändir. Janlar ha boldun Allah jan bize şo hüwes öredip birente goşguýuny innik gedek şokruwa baramda 5 san 6 san täze goşgu ertýärdim da bir hepdeňisinde. Şokruk her hepde çagyrýar 6-njy gün. Oturýarlar, hepden bayram edip. Her gedegem şolary innik gedek baramda 5 san goşguya tutup aýdyp berýärdim da şol oglanlar. Taňry arkan oglanlar şeýtdin sunnat ýoluna bir ýardamçylyk diýip bir zat bar. Noňum şun Kerim halyny agdasyň gelýär. Döwürde şahyrmy dostum men. Ha boldun Kerimjan. Ömrü ýaş uzak boldun dodum. Dostydy internetde goý goşgulaňy. Internetde goý bir ýerek bardym dost senki aýtdy da ýaşular men senki aýdyp aýdyp bilemok goşgyn idi. Haňa aýtmak berilipdir dostydy bize de ýazmak berilipdir diýdi. Dostydy şu wagt diýdi adamlar sen isleýä şunu goýdun diýip internetde şu sunnat ýoluny ilkinji tanalmagyma şu halk iliminiň günümiň toý bayramlaryna ýollaş bolmagyma ýardamçy bolan dostum Mirim Kerim halydyr agam. İlkinji Kerim halyň nohra çagyrdylar şonu doglanlar. 23 fevral günü soğuk alınan bolýar bilýärmi? Bakalmy? Erkekler günü diýilýärmi şo? Bakal, zorap. Bakal, zorap, oglanyň günü. O goşony näme? Nohra gitdik dağına o taýda bir heze hormat etdiler oglanlar. Şonna goşgulamydam ýutuba goýupdyrlar oglanlar. Sag boldun.
Kerim Halin goşguty var. Erkekler bolmady elem dünýäni erkeksiz pikir etmälem. Erkekler bolmady dogulmady gün, erkekler bolmady algulym bogulmady gül. Erkekler bolmady çalynmaz adam, erkekler bolmady gaýnamaz gadan, erkekler bolmady aýdylmaz azan, erkekler bolmady deňleşiň biset gülünü bolmady nizam. Erkekler bolmady akyl, erkekler bolmady ösmezi sakal, erkekler bolmady dikilmez balak, erkekler bolmady gyýyz kime gerek? Erkekler bolmady dogulmaz bäbek, erkekler bolmady dogulmaz tabak. Erkeklerin ulugorugusy bardyr. Şoň üçin erkeklerin görnüşi bardyr. Erkek bardyr maşgalasyny saklayan, erkek bardyr kül gözünden çykmayan, erkek bardyr zenanlara bakmayan, erkek bardyr zenanlara ýakmayan. Aşap durmuş gurayan erkekler bardyr. Giýje doňup bardyr. Buruşda durýan erkekler bardyr. İçmänem, çekmänem, oňyan erkek bar. Hudaýym gün berdi doňyan erkek bar. Pilýal erler syrkyan erkek bar. Sıçanly aýalyndan gorkýan erkek bar. Dünýe dörep ýarsa da mandyr entek. Goý niçigem bolsa ýaşadyn erkek. Ýaşadyn elmedam saatlanyp gülüp, ýaşadyn Toyota Camry'syn awalonyň minip, men ýal maşynsy bolsam hem iýgenme keley, gaýta ilme ber. Uzağa diýerine Kerime aýtdym, özüm goşdum. Gaýta ilme ber, o teatra gitmäli günne ýol kire. Erkekdir ykbalyň halkyna gatan, erkek bilen dins hem azuda watan. Şu goşgyny YouTube'da goýupdyrlar, şu goşgyny kän soradylar diýip Kerimjan. Şonu diýip nemetdi. İlkinji bursum gotýanyna ýardam eden dostum, Merem Kerim halydyr dost. Şunu bellädim, melýada. Sag bolsun dost, janyň sag bolsun Kerimjan. Kän oğudan şagyrlarna maýdýas Kerimjanyň. Gorjagly garawa diýilen hormatyna da. Şol sana bide bar. Yardımçy bolan sunugat ýoluna äkilje garawa dostumyň hormatyna Kerim Halin meňem gowwarýan dostumyň biri bar. Şu goşgyny şoň hormatyna ýazan agam. Bir gowwarýan dostumyň biri bar da. Şoň hormatyna ýazan agam janyň sag bolsun, seňem başyň dik bolun. Bide de kän sunugat ýoluna kömek eden oglanyň biri. Kerim janyň hem dostum, biziň hem dostumyz. Çümp bar ýakam tümlüge el berdiňiz agalarym. Dönmän maňa tikenlige gül berdiňiz agalarym. Em bolup eziz ýüregime dönüňiz ömür geregime, çalma, gaty şöregime bal berdiňiz agalarym. Boş gurdagyma anam goýup, ykbal gül bakar diýip, inim Kerimjan işläber senden bir zat çykar diýip yel berdiňiz agalarym. Näçe öwdem däldir galat, sizden ýetdi ilki halat, ýyrtykçy we 5-10 manat pul berdiňiz agalarym. Nura saýly tüm ýolum duýdum, kim dostum, kim duşmanım, sogaby mätäş dünýäni tüýs merdisi agalarym. Merde agalarym sag bolsun. Atam başyň dik boldun jigim. Awo. Amanjan teatryň içine giren soň ilkinji oýnan spektaklyň suwlugan spektaklýa da. Onda da jikçikiň roluny beripdirler. Näme sebäpden şol rol berdiler sana? Ay jikçiknäme? Otada iki taýpaň arasyndaky nemede? İki taýpa onu. Şonu jikçiki iň ýaş oglan. Iň ýaş oglan jikçikiň hem dogany suwlugan. Dogany beýlek taýpa gidip adaşyp düşüp şolaň içine içali uğradylýar diýilen ýaly. Şol spektaklla şo taýpaň o şey PK'mana atylýar. Bularda naýda bar. Bizde. Biz tarapdan naýda bar. O da giden o naýda. PK'myn bu da odokdan alýar. Şunu öwrenmek üçin suwlugany uğradýarlar, şo suwluganyň jikçiki şol spektaklla bir kevelik dip bir gyz bilen söýüş oýnaýan. Onam sırn oýnaýady. Kevelik soň sahra oýnady. O söýüş oýnaýan ýerimiz bar. Näse söýüş oýnaýan ýerde amanjan şu wagtda. O şey bükkan. Bir gepleşik dagdak geçýände hiç teatryň içine girip hiç söýüş rolla oýnak görmedim diýende. Oğlanın rolunu oynadım da men boyum kiçik bolan soň näme? Diňe şo çağalaň rol berilýär da ballym bolan ogly, därli ömürlüň ogly. Onun jikçiki ýankyal ýaş oglanyň rolunu. Onun bir wagt gelýän eken teatrda işleden atam o teatr diýilýän
ol üýtgeşik dünýä ol teatr. Onun arasynda şu teatrın sahnasyna barıp demal şu teatrda oýnap hidlet gaýdýan arasynda. Bundan öz spektaklymy diýjek bolýanym. Teatr başga dünýä ol. O dünýä, o teatr hiç wagt ol bardan şu teatrın çöreğini bulanıp dogrymy aýdar şu teatrdan çykyp gaýtdyk. O teatr bizim ýüregimizde ýaşaýar ol. Teatr diýilýän zat bir şol mukaddes ojağa giren soň ol ojak başga dünýä, teatr dünýädi. Alada gaýgyň diýen teatra bar diýär. Onun bir derece bar ýani kende oýnap şu Romeo Juliet'tan oynatım geldi. Anam şu süýüşüp oýnaýan Romeo şu wagtda bar ýani kende özüm. Ýaşyň ulan ýarasyň. Ken 11 ýaş sagaň rol oýnaýan emise 12 ýaş sagaň rol oýnaýan ýa 7-8 ýaşy böküp oglanyň rol oýnaýan. O teatrda kiçeltip bol ya agam. Ullukan telpek giydirýärler. Düşýärmi? Ullukan eşik giydirýärler şundan. Hani çağaýal bolaýan sen. Giýýän eşiňe milli eşiňe gora sen çağaýal edýärler. Ay Adam durmuşda islerini rol oýnap biler diýe. Ýöne teatrda artist bolup hiç bir zatda oýnap bilmez diýe. Dogrymy şol aýdylan sözler. adam Islenlik adam durmuş rolunu oýnap biler diýe. Ýöne teatra çykyp artist bolup oýnap bilmez diýe. Şol adama şol sunugat berilmese. bir spektakl üçin ýöne aýdýar şu berilmese hakykan bolanok bir rolu näçe adam barlak görülýär. Hakykym halypa bize sapak beren o bize näçe spektaklyla halypa jan kakajan aşyr Türkmenistan halk artisti. Meniň dostum Mela Ustaq Alty. Halypa jan ta wordun şu adam baş drama akademik teatrına bir näçe go spektaklary halypa täden dikeldenler kan spektaklylar goýanlar. Şu rejissörlükde Täç Mehmet Halipa we Kakajan Aşyr we gatkan isen şu teatr sistemazyndan Halipalan jan ta boldun. Şu tuğulgan spektaklyna da gaýdadım mele ilkinji oýnan rolum şu jikçikiň roly 10 aýlyk okap ýokam oýnadym. 10 aýlyk 6 aýlyk tawsyrlyara 10 aýlykda. Şonu 6 aýlyk tawsyrdyk şondan soň ödümden diploma işimiz şody. Diploma istedi maňa şu boýum kiçik bolandan jikçikiň rol düşdi. Onu da ona repetisa aşak şouna repetisa da aşak uly sahnada Kakajan Halipa repetisiýa otýar. Şu jikçikiň rolunu oýnaýan giýjaň alyp geldi. Perhat sallanny. Ha. Perhat sallanny giýjaň alyp geldi onu. Kim oýnaýar şu taliplerden? Düşürüňilga başak jikçikiň rol. Ay men düşdüm. Ay zırtıkla otýar men agam. Gupurtukla bolly şu bolly diýip başlyklay. Bolly şoňa oýnadym diýip. Premierasyna döwdüm oýnadym jikçikiň rol. Anan pergatallarny bilen bilýordum pergatallarny artisti. O ay geçen ýatdan kan gogunlar geçikdi teatrda ýaşullar bilen halipalar bilen ýatdamalar. Gatkan gogunlar geçikdi. Öýlenin günüň ertesi günü spektakl oýnap gördüm da jigim. Öýlenmek üçin bara toýumy bir kep öňe düşürdüm. Bir kepde ya 10 gün oktyabryň 3-4 diýip alan täkedim. 2015-nji ýyl. Türkiýe festivala gitmeli bolup, oňa da şo gabat gelip gidýän spektaklymyz gabat gelip, menem ol spektaklyla oýnamsoň toýumy düşürmeli boldum men. Ýoksam täket 3-4 diýip aýdylan emmekse. Şu teatr üçin hakykatdan men toýumy düşürdüm. Öýlenjek galip öýden gaýtdym. 3-4 gün öýe barmadym, teatrda ýatdym. Insonda kakam gelip boldy, "Haw düşür ýa-saw" diýip. O derece baglayan eken. Teatr diýilýän zat çygym. Oň içinde ýaşamasaň ol bil başga dünýä, teatra bar. Hem şu telefonyny gören ýa, lalagam. Teatrda barsaň, o ta ýaşaýsa ol. O ýaşaýys teatr diýilýän zat. Dörediýän ada o teatr. Barýan başga dünýäler, halipalar görýän, oturýan ýa agla oturanlar adamlar
teatrda ya birden gülüp oturanlar. Şam şo taýda ýaşaýyş bolan üçin bolýar-da şo. Bärde otursaň. O teatr başga dünýäni toraň bolsa berip atam. Ama jan sana ilkinji ussatlyk getiren lewaplygy goşgusy. Indi halkymyzam şo goşgyň üstünden tanady. Bir näçe toýlarda da şonu ýerine ýetirip ussatlygyň bilen. Avtobus uğradı. Askavat kirki. Yolumsunun bağırlar etti körkü. Vakit lemnedin anlardı belki. Uduyun boylu in sevil aliye katmıdığın. Her tarih edili karıbekliğin. Onu ilkinji aýdan lewaplygy Ilyas Körpäýew onu bellemeli bolýarmy? İnternetde görüp Ilyas'an TikTok'dan ýazyp onu fana was nemedinde fanap aýtdym men. Ilyas'anyň özü bilen bile aýdýasy bol, Ilyas'anyň aheng başgadyr şu aýdys stili. Men onu fana wazatallym. Ýanyp baş bolýar. Lerden gelýän nok garaman nok garagargan şuarmy urmelükde lok garaman nok garagarystyrdyň lok garaman nok garagarystyrma lok garaman nok garagarystyrmadyň lok garaman nok garagarystyraymaly. Şo fana wazatallym. Avtobus uğrada askawat kirki ýolagçylyň baryn akatly görki wagt läp nädeýin allardyň erki uzun boýly insewil al ýaňaklygy er fary ödeli garabekligy. Ýanyk bazal talda jony ritma ara. Şeýdip onun halyk ilkinji toýşonny şon ýaýratdylar. Ha bolsunlar şoň naýbaşa hyzmat etdi, şoň naýbaş studiýasy wady. Şo toýda YouTube, TikTok goýdular. Onu lewaplygy goşgyny ilkinji şo kakys bilen aýdamy tutdy şonu ilkinji kakys oranda men Türkmenistan atgan artisti. O adam kakysy bilen kan toýa gidýär toýun jan ta bolun toý bayramlarymyz bedäp ber. Jahan bilen kan toýa gidýärdiler. Mahmaly waldy, goşa waldy diýen aýdym şeýme. Toluma tädeli gidýän adam hakykatdan hem bir görünýär atam zähmet çekýän adam. O zähmet ýerde ýatan ogam. Zähmet çekýän adam, işleýän adam görünýär atam. Naýba studiýadan şo lewaplygy şonu goýdular. Şo goşgy bilen kan Garabek toýa gidip gelin diýdim ananjakma. Garabek bilen kerkä, lewaba. Şo goşgyny aýtmak üçin hem çagyrýardylar diktirçilige. Toýa. Lewap bolaýty gatkan istaparna giden şo goşgy bilen. Ýöne de onun öňürti Kerim halin şo ýardam bilen TikTok sahypy açdy, şeýleden gowurýar şu wagt dinlenýän. Kan goşgap goýan ýok şu wagt TikTokda sine edýänmi diýip 2019 aýa bolmagy mümkin şo birinji kurska leksiýa taparnatyka. Şeýde bolan sähetsanma seha. Şu wagt girýändir seha. Kursoşum men. Aga men açaýyny diýip ot ýala ol gypçaklygyny. 90. Aga men açan sen faýdyň diýdi amana taýp ufgalyp özüm açan özüm ýürüdýän. Sen aýdan zatlaryny özüm goýýan diýip. Mene o sagat utonýan ýa-ama. Hakyk goýman utonýan. O da bir kile açky dakdaňam. Agam o waga adamlardan o açky dakdyk. Wat diýip. Bun gep burunmas ýa-da. Agam hakykatdan o waga girsek şu açkyny aýrýar. Şu adam jolenlik bar da agam. Ananjakmy? O waga girýän açkyny aýrýar. O tar balak geymek, ýenetmek. Şu ak balaklar bawarapda birini görseler bolluken göräýdi. Bir gün iş şo. Köçede oturýanlar. Bir gün iş anan den şo. Anan tallammalrak balak geyip ýenedip gowurmak diýilýän zat ýöne aslan kyn atlay. O bir näme baraň soň ilagal halta dälýär, daňdyrma diýjem, daňdyrmam bolanok. Hanjan bilen näp şekile geçirdiňiz onu? Hanjan bilen birden ýöne dagaý dost şonu diýdi şekile geçirelim. Gowdat boşo han diýdim. Dagaý edeli. Awtuda bar goňşym bar diýdim. Täze paçaklaň awtudy barlay. Olam sat bilmän ýerde o awtudy. Şo adam o adam awtuda oturýar. O awtudy şeýme satda awtudy. Şondan Çile taçyldyken. Şo lewaplygy düşdi. 2-3 gün ýa-da awtudy ýörede. Çykdy on klip. Çygym ta goluň oken awtuda ýörede diýip. Hidilet dolu awtudam zatdyk. O lewaplygy da sar awtudy gitdi bawarap. Bir goňşym men. O şeýdi bilen han bilen
Şu klip alanımız şu gidem dähmedimiz şu wagt gidip agdy berje bolup. Muny wara bir aýda düşdük ogmuny. Her gün billäňimiz ýagşy ýara. Ana naýda 4-nji gedek ýazg etdik şonu. Onu da ýagşy ýagda. Onu ýür ýag kessin, ýür awtobusyň içinde düşürýär şu dady. Daşyn naqyja bir çala bir spir etdiga daşyn naqy ýagdaýlar şu taýda alar eder ideýany. O öz ideýam. O daşyn naqy çeşepes oýnap ýenedip o ýan kalarda çeşepes oýnar ýani ýaşullar ýeneler. Men çeşepes oýnaman gowwarymdyň o da çeşepes bilen bardy näkitdim-de. Jüýteni paraga berlini Muhammed Çeýteni. Wallara şu wada beşe uşafty uzakly. Yani şu Hanjanyň hem soňky ýörgünün aýdymlar sen ýerine ýetiren goşgulyň diýdi. Hanjan, awusyny o pertin goşgulyn bolup dost, şon täze zamany urotulşykda berdim ana. Dost, Malym diýe, amandan diýe. Goşgulyny gowap diýe. Jaňa diýär bu goşgulyn berdim han pelwan bäşiň garny. Halipa ýatdyňmy diýip. Yok Halipa, daşarda yer dip bönne gelýärdim. Oýun etmeden o ýatyny han goşu. Dost bir min o jaýa geçdi, näme eline dutar alıp ýankyň saadyn döretdirdim. Şu saada hanajak diýip, ýan gaýdyma edip berip otyra daňdan. Teresim o dişkarna. Ine döre düzlük diýil ýa-da. Agam yatman ýan goşgulyny gowguryp üýüne baryp eline dutar alyp şoňa saady işläp şu saada sanap maňa aýdyp berip otyra. İlkinji do dinläýär şun bolupdyr. Hanydim şu aýdym diýdim. Bu töde towa do sana ýöne abra elektrisym otýorna da diýdim. Hakykam hanjan şol aýdym bilen hem ipetli oturup şu toýa baran. Bolup dur diýene öwelkerden goşguly. Hakyky şol atlar bar azygen başymyzdan geçen soň ýa tutdum şu goşguly. Dost diýip men kan gujoklanlar. İşim düşüp bardy, ýalan bolupdy. Düýün kumaga derdini aýdyp aglanlar, bugün men derdime gülenmekdi. Kimler atene, kim pulunlary, kimler ýeti bilmeli, kim gowar ýary. Bir haramlyk tapsa gaýtmaýan miri ýyl gözüne bäşe gelen bolupdy. Adam sen çydama istäki derdi. Dost diýip sıraýsaň bir gün namardy. Ýeň säňden gıýbatyň edip berse, oň özü arassaja bolan bolupdy. Dost diýip, ýar diýip ýüz berme senden. Bara bir undya gidäýsen bunu. Ýöne seni taralsa, ýene gününden dünýäde ýekeler. Ejem bolupdy. Gece ýaly gowlat ýok oglanlar. Şu egrilige enligeden elerget, yürekleri yaralayan dilerget. Ayıp däller, yaralansaň söwüş görmän, yaralansaň şol erget. Sen yanar gün nur tesen çöw bolmaz. Bennesi emler, Hudaý emeden çöw bolmaz. Öýüň törüni beda bersin, o godon gel. Ol törüňde oturar. Ejençi. Sağ olam, ömrüň hakykat şu. Amancan şu durmuş temandan şu wagt dile geldi de sen şu ustatlyga ýetmäken o wagtda kän kimsidenler bolup durdy. Awlay merde bolýar atam. Ya şu ýagdaý pesräp diýip sana goşmadyklarym bolupdyr. Inni şol adamlar amanjan diýip ýüzlenýär eken. O Allah beýikdir, Allah keremdir. Allah'dan hiç bir dilegimde Muhammed ümmetimiz nazarından sıptırmasın Allah'dan. Şu ara atamzan bana şey diyenler bar deyip bana aydıp verdiler onu. Aman darmanı gurlan oklay. Aman gurlap bilýärmay. Seni gowuryan adam çağırýar seni. Ben gurlap bilemem dost. Sen çağıra ok. Sen gowuryan adam seni öz toýuny arzu edip ardylap seni hormat edip toýuny gurlaýdy. Men aýlos hakykatdan hem babara owamy sag bolsun. Bana şey diýenler bardyr içinden
Olan özüne goýýan. O men görüp oturýarlar şu wagt. Men olary hiç adam diýjekler, Allah jan beýikdir. Hemme zat görýändir. O Allah hemmemizi yer we yer goýýandyram, görýändiram. O janlar sag bolsun. O biziň şu ýetenje derejemiz bar boldy, şolar bilen ýetdik. Şolar bolmasa olar bilen bu dereje barp bolanokçy. Anan sen, şo gerek ýanyňa. Şo ýanyňda sen şeýle bolmasa şo bolanok. Şeýle ödüş. Gowdatlarym döräno. Sen men şoňa gözüm özüm şuny suud ederim. Men şeýle adam, men şunyal başaran şuny şeýdip men şu zatlary dinledip bilen aýdan sana söýýärdim diýenem mollo biri. TikTok'da sen sahypaňa diňe men paýançylar diýip ýazýardım. O sen marada şonýaly niyetli adamdym men. Bir ağla bagşady da wagam bir gün toýdy. Anan sen şunu. O dasnakyt mallaň ýanyna toýda gurlap otym. Hey nim diýdi o sen başga oglan ekeniň aýdy. Sen nidi yaman bir üýtgeşik dünýäli oglan ekeniň aýçagam diýdi. Saňa diýdi men nidi paýs söýler ýazýardym o TikTok'da diýdi. Agam şu adam ýazýan 2 ýeka ba ha. Müňden bir tapylmaly ol. Ol bolmaly. Ol ýazýan adam. Ol düdük däl. Içi düdük däl. Sen ata menden halamok bagşlawady. Menden görjek däl, geçirjek. Nämetçek on kaptaryna basyp o giden iş elini hereket ettirip o plan diýip ýazyp sen birine agam näme agam men şu adeçen wara ine internetde paýsy diýilýän agam biriniň adresini onuň sen tanaýan adamlar ýazýar. Anan sen şunu sen tanaýan adamlar ýazýar saňa. Öz saýtyndan ýazmasa da başga saýtdan saňa ýazýar agam şunu. Sen tanaýan adam edýär. Anan sen şunu. Ol adamlar bolmaly. Ol adamlar bolmasa ütüş bolmaýar. Şunu otýarmy. Olaň jan sag bolsun ýöne dost. O wamy Allah jan sag bolsun. Babır o wam. Şeýle bir şeýle ýalar, hormat goýýarlar. Allah arza bolsun. O geçen daha geçti neyim ata? Ne oğlanlar öylensek amandan vurulsa yani Rasulcan vurulsa deyip arzu ediyorlar. Ha olsunlar. Rasulullah gatkan bawarapda bile toysa onlar sos. Hakikatten Rasulullah yüzü gözlerlos. Men tananım mari. Tanayanım mari. O narx kedip toyogdan olanlar dost. Rasulullah. O wamy sag boldum şonu da dost. Hormat edýärler, toýuny ugrul edýärler. Hakykatdan hem şu o wany toýuny alýar agam. Agramly ölegni öz o wamy bilen soňýar. Daşynda bagş gelen o agam. Anna kan. Anan şonu. Atam. Halipa merdan hoşturdy. Sanadan barmak bas sanadan halipadan başsa barmak bas tanasak agam bir 10 mäste öwrege erternädi. O wany aýdymçylaryň alp barjylarym şonýaly. Gawundan renk kalar diýämi? Ha? Tulama ona ýaşarym. İzmizden gelýär. Sag bolsun oglanlar agam goşga uranym şunu dinläýdi diýip köçe çykar goşgyny aýdyp berip gidýänim bar agam. Şunýalara aýtsam bolýarmydy? O da agam şäňmi o oglanlar ýyp hüwüs sürýärdi. Aýdym aýtmaga ýa şygyr aýtmaga alp barjy bolmaga. Şäň şuda gowuda agam. Şuda gowuda. Atam erti şu toy hakikatten senden bizden geçmeli. Gelýän ýaş oglanlar bar agam. Şuda mewsümleýin zat şu. Şoňa düşünmeli. Şuda agam himme wagt sen üstünde bolup durar diýip düşünjede bolmalylar şuda. Geldi geçti zatda. O geçmeli ol. Nowat mana wot ol izinden oglanlar gelip durar agam. Ýöne Allah'dan ilmimize döner sag bolsun. Toylaryna hyzmat edip ardylap çagyrýan aglamymyz bar. Nanar sag bolsun. Allah'ım saglyk berip şolaň toylaryna da hyzmat etmek doktorlar nesip eýlesin Allah'dan. Ilimiz günümüz ýala gowdat ýok. Noň biziň asuda parahat ýurdumyz bar oglanlar. Hakatyny duran arkadaly gahryman serdarymyz bar.
Bizim asuda parahat yurdumuz, toylu yurdumuz. Bu acayip mekan, toy bayramı bay yurt. Allah'can arkada al gahriman terdarımızın işler rovanı yolu, rovaşıkları betsenizin. Allah'can toylarımız kän bolsun, Türkmen ilimizde näme? Diňe gadan ojoklar toy gününe gaýnasyn. Tüsse çakda toy tüsse çykdyn Allah'can. Döwletde ojoklar. Amancan şu gapyňdan bir ýagdaý sorak adam gelip kömek etdik gelenlerine şolardan hiç gel nırk kesmän bir köpük alman toyun soğuk gördüňmi? Marak edip hem tawup gaýtdym dost. Özüm bagış tutup anan den soň. Yani Allah'tan şo gelinece qarğım etrawy toy. Ýagdaý Petra gelinece onu jaňatdy seýleseýle oglum siz ardy gödýän görýärsiz. Şeýle bir toýumyzda şun ýalagragam men ýagdaýym ogluma ýerjek bolýar. Boldy gelinece Alyaf çağına jaňatdy Alyaf körpä. Doza. Alyafçan şo toýa gitmeli olsaýdym. Muskantlan aparatçym pulny özüm berjek. Gittik mara. Ýa gelinece begenip insanlar sağ boldun aýdyp alkyş aýdyp ağlap, gujoklap. Bir sağ boldun aýdýadan il alkyşy ýoluň eder ýagtylyk diýe. Il alkyşy ýaly gowzat ýok. Allah öwedini şo toýum gitmek hak diýerde etdiýdim alanjak. Dogruda. Ýöne etmeli jigim. Ol anan şonu men şaýatdyryn, men tanaýan oglanlaram maňa şaýatdy bilýän. Men tanaýan oglanlar bilýän ragam. Ýöne agam o wamda şeýsek Hudaýa şükür etmeli ol. Ýöne owadan daşyna çykdan agam sen Hudaýa çağırjyklaryna gerekdi agam. Geljek üçin, gelen üçin el aklyk dip el agyrmasyn dip Türkmen agada gowdat bara. El aklyk eliň agyrmasyn dip halat ýapýar Türkmen aga toýuna. Anaňa sag boldun mehribanlar. Allah'can kän ýyllar görseýdip bir atamyr toý bayramlarynda bileze dejegim ardy ötmek nesip eýledim. Amancan şu kän aýdymçylar bilen toý sow ýasagan senem menem halipalaram. Şu halipa alp barjylaryň içinde özüňe iň ýakyn görýäniň haýsy? Özüňe meňde edip özüňe kabapdaş görýäniň. Meňe ýana meňe garlygym Gurbanlyk diýen Halipa. Ýeňis halipa diýdim ne bir gün toýda bile urla otydy ýeňis samla halipa wagtaga dön aja. Aja ömrüm boldun. Alın menem ne artist bolamdan değişmän gowurýan näde. Ajaga diýdim ýeňis sana. Ajaga diýdim halipa. Men garlygym bilýärmi diýdim alp barjylarda kimi meňdeýärim diýdim. Kim diýdi şey diýdim. Men Gurbanlyda meňden diýdim da garlagy. Gurbanlyda halifa. Çoğun. Şu toy gutarýarsa maga beretdi. Diňe Gurbanlyda ödewme gelýär. Seni gördüm diýär. Anan niýe şu Gurbanlyda ýaşlykka diýär, ýaşga diýär. Etýän edýän hereketleň, ine şu toýda edýän hereketleň, ýenilen Gurbanlyda şey diýär. Soň diýmetdim eýdi pajagaly Gurbanlyda halipa. Toýda halipa öňde de diýdim. Gurbanlyda halipa öňde de diýýän men garlygym diýip gülýär oğlum. Ben ýaşlygym diýem bolýar. Wagt men ýaşlygym diýem men orada Gurbanlyda halipa janyda boldum. Ýöne halipalar hemmeden inim ussat öwrenmäni bize halipalardan gatykän gatpa. Şoň üçin halipalar biziň aramyzda uzak gelýär. Bala çağızıklaryň arasynda saglykly ömür bersin halipalarymyza. Ömür ýaşy uzak boldun Allah'tan. Janlar sag boldun halipalarymyza. Şu Aman Ataýew diýilende birinji bilen gapy toý gödüňe gelýärdi amanja. Oy, agramly öyle olsun. Haýsy aýdymçylar, bagçylar bilen toý sowma aňta düşýär. Elhamdülillah. Mene hemmeti bilen ýürekdeş bolup gitdim diýim. Dogruýum aýdyn. Şu halk aýdym aýdýandan bary bilen bir ýürekdeş dogan ýar bolup gitdim. Şunun haýsy bolanda inim men ýanymda käwat ukla gaýdýasa men näýlansan, näýle adam. Men bir toýa bardam bolýar diýip çykýanna. Uklak gelýän özüm. Äger ýatman şundan çykyp birden gelnäçe gidip bilýänna. Ha kelejarda gelnäçe toýumma. Unu ýatman soňup şu toýa bardam bolýar diýip bilýänna agam. Şu mikrofon alsam. Boldy. Hivil edýän agam onu.
O hidile diyan tan soyuna binet basılı ver yan. Ora TikTok'ta koyupturlar ama men babar aplan lezgin kasını gorko döyniyse. Tan soylar koyupturlar TikTok'ta. Babar aptu okudu nasıl bilemokla günnüz. Ha don birin yarında gelin zurat çok bolya babar aptu toydu. Ay pala o tünna garadon tansçılar geldi de lezgin ka kuştepi bollur lezgin ka başladı ol bollunun mu bolluk değil mikrofonu me hakla denni minni men babar aplan tansın gorko çıktı. Lezgin ka başladı da. Pardal bu okudu nasıl mı la toydu ağam bir qadaktırmalım. Şamı. Toy bir qoğdadı o. Am şu yekaca sorak beresim gelýärdi. Indi köp degişmelerini götürýän toywa götürmeýän toywa. Onu özün bilýän ha. Awa. Toya baran son toy ýerlerine ora bolmala. Ýöne köp Baran ýerine ora alparjylar bolgun içinde. ýylýänler. Türk bunaga da gow söz bardyr. Baran ýerine ora bolgun ýa kalkan haky. Baran ýerine ora bolgun ýan halipa. Guýda mokara aldyr çar hakan. Kän masagadyna alýan halipam. Tan sag bolsun o halipa jan. Gow gorýanyň ýüregimden halipa. Amancan şu adam arzuksuz bolmaly diýdi. Onu kän kötünçli work gelipsiň, kän kynçylyklar görüpsiň. Bir adam arzu edýärdi, bir şular ýaly bir derejä ýetemde bir enem atamyň ýüzüni bir güllüreýin diýdi. Şolar enem ataňyz begendir gördüňizmi? O elhamdülillah. O ina tamam bizim her bir üstüşümüzde begen ýara. Ece kaka her bir ýören adamyňa, ece ene ata kaka olar her bir sen üstüşüňe begen ýanam sanlar olar. Düşäňmi? Olar sen şu toýdan marangda da bar ýançaň ýatman garaşy bilýär da. Köplenç kakam şu giýit bolýar da ejem şu garaşy bilýär. Ha plança da gelen diýip ertüzüň aýdyp bilýär. O 2023-nji ýyl kakam 2008-nji ýyldan atam. Yanımda ben 2023'ün täzeýine sen goňur 6-njy sırda onu emmet bilýärmi. Näsil ipetsar olayar o kakam şu maşin. Qaşyňy tuwatda öýdäki men ejem. Qar qaşyňy doňoklyk bolýar pardon qayak gas juliň aşan. Günne ýerden tırnak oda. Köçäge garşy gitmeli. Almada täden gapa garşy gitmeli. Zarp aynan şodatlar kellämden 20-nji ýyl atam toýa gidip berýär. Ine maşynyň mam diýdi bir ýok. Agam diýdim. Nesip bolsa bolar. Agam diýdim aljak nesip bolsa kakam jan begen. No bir şey öküp kelläň açyp berdi atam. Al nimjin diýdi. Eliň aýagyň ulan wagty diýdi. Şol ýalym zanlara duşdyk elhamdülillah Allah'a. Şunu men berdi da ana maşyn seňkisi kim diýip maşyn. Tügda ne diýän eken. Yok ağam tağır arkan hormatyňa diýdim men diýdim ilk kakam begenler jak diýdim. İlk kakam gowur ýani öz maşynyma şonu alyp berjek öz mardy goýdy ýani. Akanyň işap bene ber. No. O adam bir duw tawalan gowur ýa kakam şu duw tawalanyň üňü samolýodyň hyýala diýip şoň üň bar ha. Şeýle tarp edesler. Ýal giň sıra gidýänler. Samolýodyň hyýala şu maşyn gowur ýani diýip juwla gidip baraka geçip gidýär bolýar. Şey diýatda o menem köplenç içilik diýsän o kakam bilen ýerden ýysa gaýdanda ýola düşüp galýardym da teatra. Şu maşyn gowy diýip şey diýatda onu şu dut awolon alyp berdim. Dekabrın 12-sini aldym onu azdarlarda goýdum. Hiç kime de aýdamok bir öýdäki bilýär gelnik kimi kakama maşyn alan. Onu goýduk şeydi ben täze ýyl güni dostamam onu bededipdir. O leýen taýdyp ýene-dip kakama jeýip 30 ýeriniz dekabr gün şogunam agarky bermeýän täze zaýat aldym. Oňa da ejem açaryny berdirdim aýaz baba gar pamykdy. Ýa-da şonu bir kakam gujoklady dost. Ata söýýä perdendini çağatyny gowurýa. Ýöne şol gowurýany atalar bildiren o. Düşäňmi? Himmata da gowurýa öz sagan ýöne bildiren o ataň mäh. Eje ýalla ejem ýüregi ýuka. Eje ýasala neme bolýar bolyn ejem ýüregi ýuka. Ata şol içinden söýýär. Ata diýdi. Hakam ine goçum diýip bir goçoklady şol. Kaka diýän o jeýle gapaň girip barýar o hakam jeýle beger baglar. Kim ogul gullukdan gelýär diýip Allah'a çykyp tursa. Innik büyüt näme o dostum sağ bolsun men gowuran soň
Ay ginnançla vertmeli olaydı ama onun masin mara öýe baramyzda masin. Onun kakymdan begenip ine goç adamlar ine goç diýär kakamda. Kakam talaýaga. Kakam bilen oturduk agam minde mesjete. Men dostum öýe gelse men bilen oturanyk. Inanjakmy kakam bilen oturýaly. Men dostum kakam şunýaly bir sunmat süýýän adam kakam. Men elimden teatry tutup getiren kakamda. Kakam men gowy artist boljak. Tokumyzda artist bolanýar. Ýyda arkamyzda bizim hakykatdan bawarap ogoda teatrda işlän artist ýok enaýdyk şu adacak. Bawarap owamyzda teatralny teatrda dähmetjek spektakl oýnan adam ýok diýdi atam. Ondan atam pagyr ölmäk şunu diýdi. Hillen mas artist ogoda men ästem şu ýaşyma gelip diýdi atam pagyr. Onu atamdan gorkodözüm gelle şunlar atamym Toyota sürmän gowurýatda o pahyr. Onu atamym arzuwyna ýetirerdim diýen. Onu bir ýer gitdir okşat boldum atamdan. Kakamjan diýip begenlerdi kowo Allahjan ene tanıp barka begenler meni atamjan halipa wa ol kaka ejengan ma şonlar jigin barka gowdatlar bilen begenler. Adam näme bir 5 günlük ýalançy diýär Türkmena. Onu geçip bar ya. Geçip bar ya. O 50 ýaşa baran soň ejede tapdyranyk, kakada tapdyranyk. Onun şu barka sen elinde gayratyň, gujuryň barka Allahyň beren ırskalyny, döwletini haýyrlylady ulanmany başarmaly. Atan Allahyň beren ırskal döwletini haýyrlylady ulanmany başarmaly. Biz sinakçı. Tamam biz bir sinakçı. Şu ýaly azuda paragat bir isret ýurdumyz wa oglanlar. Şu ýurdun her mindinne gadryny bilip ýaşama her birimize nesip eýlesin Allah azza. Arkadaşlar gahrman serdarymyzyň biz ýaşlara onamyny ödeme nesip eýlesin oýan ýaşlara Allah azza. Gelecek toy bayramlarda, ogodan günlerde, teatrda, Aman Gul Mehmedov arkada şäherimizde arkadamyň gadyn duýsan çylan götürýän teatrymyzda täze ogodan spektakllarymyz bilen bir tomaşaçylarymyzy gowandyrma nesip eýlesin hemmämiz Allah azza. Siziň hem oglanlar atam şunda gowsa kod etdikçe şun iş döktüm meni. Hediletdim. Menem hediletdim şu o spektakllarymyzda siz hem şeýdip oglanlar bilen baryp bir tomaş etmek nesip eýledin. Amancan da gepleşigimizde bir himayetkar bolýan ýurdumyzda iň meşhur gelin aýdlamyz bedeýän Senay öýmelerde. Şoňa adyndanamna size sowgat. Taňra sağ munyal TV. Munyal TV diýoga gelmejem. Şu ýal gyngaşdyrsam. Uwal nitilini diýene men. Bu arkaýjy gizaga alyp bilýär. Öýe barmasagam bolýar. Erti barsaň bugün barylmadyk gün ýapylýar. Senay öýmeleri. Senay diýen öýe baryp Üdäkim Senaya. Näme boldy diýer? Ene Senay öýmeleri sen ay diýip begenlerdi yer men o nesip boldy. Sen ay ýaly bolup daňyn itdiýen gennejeme. Şunu daňananlar edil aýa meň diýär. Hay, daňdar hep gennejem fina oturbermeli. Olymy jan sag bolsun. Allah jan. Aýdyr ol. Aýdyr. Sagalamyň ejede öýdäkiň 4 ogly bar dost. Ýaşlary diýilmeli. Üç oglum bar da. Onuň öýdäki adamyň 4 oglum bardyr diýänler. Menem ulsa bolýanlar. Dördüsünü näme agam geyindirmeli, ýidirmeli, içirmeli. Hen diýen 4 oglum bardyr, 3 oglum däldir diýänler. Men bilen 4 bolan men ulsy. Men ulsa tam gelinecek. Vay bir de yatanını bilmem. Oğlanla kakam bilen mal tuğul. Eylem tuğulama sizim de oğlanla bir diyagda ya. Malade. Buna o ertayden bir de yatanını bilmez diyen ben toyda da diyana. Bine niye bular? Toya pullu dilyanın havarı yok.
O kıyınat pommak yine atsalar da bir kuğun gururuna göreydi. Bayın toyuna gidip geliptir kıy ağıy. Pommak var alacak mı? Alacak bakadan verecek deyip eyyem şu pommak fatma uğurnalar. Düşem onun toya pullu gidiliyenin ha var yoksa da atlara gidiyenler ödeyem bana. Düşem mi? Hidili diye öydekler ağam. Ay öydek menem övüptürmü diymegen mümkün. Ne deysin diymegen mümkün. Qoğur yanına yönü çağılamın ecelinden. Yani şul öymani var ha gencem dağın tadına gencem de öyle. Ova bir doğunluğumda da Faylama öymeler satılıyor. gennecem. Ödümüm ne deyip bolda bir uğurum yolum düştü. Musalgısı neydi? Moskova koçada tutma hava yolları dondu. Aktan sayakta da var. Ava. Bir gün ne deyip bolda yolum düştü. Ühünün molayına bar. Ki yerde geren al. Böyle ona gelşen al. Onun ağzında da sen aya diyen molayın. Hem çıkbey diyen dedi. O üymen nağının sen hay olluna rahat diyen molayın. Mara monço. Göreyde. Onun bir küçükün ağam hizmet. Çay, su, kofi, çoğun yeneceğin. Şey mi? O kulyali ağam. Sen o diskar oldun kovatam. Sağ oldun düşün ya. Allah'tan bir de var Müslüman yanıyorlar, düşünüyor yanıyorlar veripdir. Düşünmeden ne edecek? Atam şu atağa kim yara kimi de işler oturtsak. Ha? Doğru mu? O düşünüyor, olur yatır. Sağlan gitsinler bir de işleyedi. Sen pommak getirir kar. Haçan da yığaç pommak ne diyen ay diyerdin bu nedir? Mon çoğulur öyle varanda gör. Tirim gelme diyer. Ben onu tirim toydun. Atam bir gepleşik yanmalı. O ne dik boz. Kunna urgi pes tapıp turda. Şu öymen yekeze ayratında va ene den anlamı dağın yanlar bilýänler. Amatlı bahali hemem hilem yuqary. Mun genezen aydar zigim. Ava. Genezen aydar mı? Görenden tanar näyle olur. Tana ya. Çillöyme dağın berin ali pe 2 metrlik. Genezen on gönül ya görünen ne Ben dik bol. wagtym men adamdan barsam 50 yeterli wagtdan taňa bererler. Vallahi şu bizi tomaşa edip görüp oturan o qoğsöldür yadan dostumuz doğonnumuz da begendiren ýeteňe. Näme begense öýdäkiň begen ya. O begense ijen begen ya. Begense inen begen ya. Hey bir olar begendirmekden bir ullokan bagyt ban başga. Begendirin oglanlar, begendirin öýdäkiler ejelenmedi, enelenmedi, gowda attara münasipdir. Zanyňyz sag bolsun. Biz bir gowardy ular etdik, istöküşdik. O derdinstik. Şu yazga geçirip oturan, şu zahmet, ihlas edip oturan gara ödüklerimiz var da bular atam himise kameranın arkasında galýar diýipler şular. Ha? Şular bir görkezim gelýär da çykaryp ine şuloglan tagat 2-20 minut baka işläp otur. O bize sire otur. O hem bize oğudan nap alıp otur. Gowardy ulanmaz diýip görkezden şuloglanlar. Olanlar zanyň sag boldun toy kesri Allah'tan adiyali toyun himise oğudan kesiplerini udokgeller döwlet dojokda müdümi yadygar goýma gara wözigitler size nesip eylesin. İlimiz toy etsin Allah'tan şol bir oğudan begenen günlerini oğudan pırdotdan yadygar goýma nesip eylesin ýigitler. Geljek jaňlaram her biri atam size agdy bir kollektiwiniz var. Gara wözigitlerimiz var rahmet çekken. Size diňe toy jaňlary bolsun Allah'tan. Etjek dilegim arzugum günüňiz toýda geçsin. Allah'tan. Karşıladık bordum. Bizi de hormat edip şu oğudan gepleşiňizde bir mihman bolanmy ödümem diýseň begenýän Allah'tan edip boldy uzaklar bir halkymyza hyzmat etme, bize şeýle asuda parahat ýurdy. Peşeş veren gahrman arkadağımyzyň arkada gahryman ferdarymyň işler rowany ýollarda rowaşyklara wetsentin. Görellämiz sizsiňiz eli prezidentimiz biz şu yörelge her bir pendiňiz. Siz ýaş nesillere kanat berdiňiz. Kalba çoýup watan mukaddes degen şu atanyň, şu milletiň netdir. Ata ine bizden uzap ýatan ýolumydyga, ine bizden bu garawy ýylmydyga. Yüreğimizde şu vatanın adı var. Yedikliğimde aydın olmuş vatpamız şu vatanın, şu milletin netliği kakımra verdi. Allah'tan arkada algahman verdarının ötüşlerine ötüş koşmak. Bu doktorlar nefi eyledin.
arka dağly gahrman serdarymyň janlar sag bolsun, belen başlar aman bolsun. O canım sağ olsun. Sana da köp sağ olsun. Mulayda gepleşimiz ilap gelen. Etip orada yine de kän mundan ömeter ussatlıklar kazanmak niýetler. Sag bolsun jan, Taňry ýarkyn. Ne mehribanlar şunluk bilen gepleşimizi geçirip gutarýar. Şular ýaly uly mümkinçilikler döreden mehriban hem gahrman arka dağly gahrman serdarymyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun.